Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Soňky bir näçe gün bäri Türkmenistanyň paýtagyt Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň harasatdan ejir çeken Lewap welaýatynyň halkyna bildirýän raýdaşlygy, öz raýyna ýygnalýan ynsanperwer ýardymlar barada habarlar gelip gowuşýar. Bu habarlar Azadlyk Radiosynyň okuýjylarynyň we dinleýijileriniň arasynda belli bir derejede seslenme döretdi. Tesvirlerde Aşgabatdan Lewaby özbaşda guramalaşdyrylýan haýyr sahabat ýardymlary barada isle oňyň isle de oňoýsuz dürli pikir garaýşlar beýan edilýär. Olarda paýtagtdan iberilýän ýardymlaryň 1 million töwregi ýylatly Lewap welaýatynyň halkynyň ýarasyna nä derejede melhem bolýanlygy nämälim galýan wagty haýyr sahabat üçin ýagşy niýet bilen ýygnalýan ýardymlaryň isle ujuýpsyz bolsun isle de ummasyz öz ýerine gowuşýanlygy, Lewaply ýyldaşlarymyzyň iň bolmany az oglawanmasa ýüreklerine suw serpýänligi bellenilýär. Ýa-da ol ýardymlara böwet bolýan häkimiýet wekillerine garşy tanqidi berlikler beýan edilýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany paýtagtdan Lewapy raýatlaryň öz başdak başlangyçlary bilen häkimiýetlerden ogryn iberýän ýardymlary hemde olara okuýjylarymyzyň we dinleýijilerimiziň bildiren seslenmelerine gönükdirilýär. Aşgabatly milletçileriň arasynda Lewapy ibermek üçin ýygnalan ýardymlar barada habarlar okuýjylarymyzyň, tomoşaçylarymyzyň we dinleýijilerimizin arasynda belli bir derejede rezonans döretdi. Berekella halkym neyip dilye türkmen lakamly tomoşaçy Azadlygyň YouTube sahypasynda eşittirilen bu habary tesvirleýär. Şeýdip birek kömek etsek biz ýykylmarys. Bir suproda taýýar kılınsa aşlar, götürler olup baly türkmeniň neyip Vremya Pradyot lakamly ulonjy ýazýar. Allah jany döneýin, kömek edeliň bir-birimize 10 min neyip merwýdy dilek edýär. Allah eden kömeklerini milyon edip ýygyna gaýtarsyn neyip türkmen ýylmy döneýin lakamly tomoşaçy aýdýar. Sag bolsun Aşgabatlylar diýip serjant minnetdarlyk bildirýär. Siz hem sag bolun diýip panişer oňa jogap gaýtarýar. Elbetde tesvirçileriň arasynda öz şahsy garaýşlaryny açaçan beýan edip iberilýän ýardymlary şübheli çemeleşýän raýatlarymyz hem bar. Aşgabatlylaryň adama ýüregi awaýar diýsen kim inanır? Inanyljak zady aýtsaňyzlaň, ol söwdegärleriň şeheri. Diňe pul, olaryň bar bilýän zady pul. Diýip Kalyan Tuzemits öz şahsy garaýşlaryny beýan edýär. 5 welaýat 5 dogun dälmi? Aşgabatlylar hem siziň dogunuňyz. Millet parazlyk bolmaz dogun, gurlayan zadyny bilip gurly. Türkmen birdir diýip Nergiz Yüksel oňa jogap berýär. Onu Wanderley şeýle diýär. Aramyzda şular ýaly provokatorlar hem bar. Bular ýörüýtelep agzalylyk döretjek bolýarlar diýär. Ýöne biz onuň öz teswirine ulanan insan mertebesini kemsitiji sözlerini senzuraladyk. Watan mukaddes lakamly ulonjy Aşgabatlylaryň ýardymlaryna şüphe bildiren Kalyana ýüzlenip, "Näme Aşgabatlylar adam näme? Sen gaty akylly bol, başarsan kömek et, bolmasa da oturan ýeriňne" diýär. We haýwatynyň soňuny paýyş söz bilen tamamlaýar. Biz ona maýyrdyk. Başga da onlarca tesvir olary beýan etmekde ulanylan paýyş sözler sebäpli ünsden düşürilýär. Aşgabatlylarda näme ýürek ýokmy? Lewaply mihman söýür işeňir dogunlarynyň bu harasatda kyn duruma düşenini eşitip, olaryň ýüregi agyrýandyr. Allah gorasyn erter kimiň näme boljagy belli däl. Şonuň üçin diňe ýagşylyk etmeli birege. Diýip Google Gut lakamly ulonjy YouTube sahypamyzda tesvir galdyrypdyr. Onu panişer jedeli hassa gyzdyrýar. Menem Aşgabatly dost, men millet parazlyk ýa-da tire parazlyk, taýpa parazlyk edemok. 5 welaýat 5 dogun. Biz Türkmenistanly we Türkmenistanyň 5 künjeginde de gezmäge dolu hak hukugumyz bar. Kalyanyň teswirini nuru tamal akamly YouTube ulonjy hem jogapsyz goýmandyr. Biz hem Aşgabatdan näme biz adam näme? Bizde ýürek ýokmy, duýgu ýokmy? Gurlänne ýagny komment ýazanyňny pikirlenip ýaz eşitdiňmi diýip ol soraýar. İstanbul 34 lakamly ulonjy iş edinip şeýle teswirleýär. Aşgabat halkynyň başymyzyň üstünde ýeri bar, emma şu hökümet we onuň az sandaky goldawçylaryny Allah tapşyrýaryn. Sen welaýatda gezmäge hakyň bar diýipsiň. Gynansak da ýok. Men welaýatda doglan bir watandaş bolup, öz şahsy ulagymda öz paýtagtyma girmäge hakym ýok. Bu bir maskaraçylykdyr, gardaşym. Dünýäniň hiç ýerinde beýle bir düzgün tertip ýok.
Meniň günäm näme? Paýtagtda dogulmazlygymmy? Göktepe söwüşinde atalarymız gelmedimi gardaşlaryna kömege? We häzir men Allah gorasyny bir betbagtçylyk ýüze çyksa, ilki bilen saňa kömek etjek öz gardaşlaryňdyr. Aýdyşym ýaly hökümet we olaryň az sandaky goldawçylaryny Allah tapşyrýaryn. Bu düzgün uzak wagt dowam etse milleti bir-birine duşman ederler. Gardaşym, welaýetden gelenleriň öz ulagy bilen paýtagtda gelmezligine begenýän adamlar bar paýtagt watandaşlarynyň içinde. Az sandy hem bolsa bar. Bu hem vilayetli ýaşaýjylaryň arasynda paýtagt watandaşlaryna ýalňyş göz bilen seredilmegine sebäp bolýar. Saňa sorag, sen bir aşgabatly bolsaň bu maskaraçylygy goldaýanlardanmy? Diýip ol soraýar. Men seniň bilen dogry we dogry ulalaşýaryn. Kimem bolsaň, haýsy vilayetde doglanam bolsaň, biziň hemmämiz Türkmenistanyň grajdany we bir baýdagyň aslyndaky Türkmenistanlar. Bu zatlar edýänler hem etdirýänler hem belli. Dogry, vilayet nomerli maşinlary şähere girmek gadagyn. Onun üçin aşgabatlary günäkärlemek gerek däl diýip Paneşir lakamly ulanjy tesbir galdyrypdyr. Biraz ýyda dolanyp bolan wakalaryň chronologiýasyna ser salsak 27 aprelde Lewap we Mar vilayetlerine güýçli tupan turdy. Turan tupan yerli ilatyň durmuşyna agyr ziýan ýetirdi. Adam pidalaryna getiren helakçylikli tebigy betbagtçylyk ýaşaýyş jaýlaryny durmuş maksatly deskalary regionlaryň tok, suw we aragatnaşyk üpçünçiligine agyr zar wurdy. Elbetde Türkmenistanyň hökümeti bu waka barada dil ýarmady. Welaýetlere iýerilen ýa-da iýerilmedik kömekler barada resmi metbuat hem kelam agy söz aýtmady. Munyň netijesinde ýurt raýatları ýuwaş-ýuwaşdan öz aralaryny arkalaşyp başlady. Raýdaşlyk baradaky ilkinji habarlaryň biri Abaşada ýaşaýan Türkmenistanlaryň harasatdan ejir çeken ýylat üçin öz aralaryna ýygnan insan-perwer ýardymlary barada boldy. Ýöne Türkmen polisiýasy bu ýardymlaryň ýurda gowuşmagyna böwet boldy. Amerikadaky Türkmenistanlylar Lewapdaky harasatda ejir çekenlere kömek bolsun diýip $5,000 töwereg pul topladylar. Maliýet riýislerini Türkmenistana aşyrmagyň uğrunda hem tapdylar diýip bu maliýe himayatyny toplamak boýunça guramaçylyk işlerine gatnaşan bir Türkmenistanly anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol bu maglumatyň syzyp çykandygyny, netijede Türkmenistandaky howpsuzlyk gulluklarının muny anyklap, Lewapdaky pullary paýlamalara aýty basyş edendiklerini aýtdy. Mali kömeginiň uğradyljak bolýandygy Türkmen howpsuzlyk gulluklarının dikkatyna ýetipdir. Olarda pullaryň anyk haýsy adamy iýeriljek bolýandygy barada hem maglumat bar eken. Howpsuzlyk işgärleri şol adamy soraga çagyryp, egerde Amerikada $2 hem paýlanaýsa, onda onuň türmäge basyljakdygy bilen haýwa datdylar diýip Azatlyk radiosu 11-nji maýda habar berdi. Ondan ol 8-nji maýda habarçymyz Aşgabatda hususy teleketçileriň Lewapy iýermäge uly gyzyklanma bildiren ýardymlaryny häkimiýetleriň diňe döwlet idaralarynyň üstü bilen ejir çekenlere gowuşurulmagyny talap edenligini habar berdi. 22-nji maýda habarçymyz bayrama aldy. Tupanyň ejir çeken hojuluklary meýletin ýardym beren telekeçileri howpsuzlyk gulluklarynyň soragy çekenligini habar berdi. 25-nji maýda paýtagtly habarçymyz Aşgabatda öz raýyna guramalaşan meýletinçi toporlaryň ýaşyrynlykda häkimiýetlerden gizlenip Lewapy iými tönümleri, egneşikgali ýardymlary uradýanlyklaryny habar berdi. 27-nji maýda şol bir habarçymyz soňky 10 güniň dowamyny öz raýyna guramalaşan meýletinçi toporlaryň Lewapy 2 tapgyr ýardym guradanlygyny, olaryň birinjisinde 1000 buhan köçörek, ikinjisinde 700 çörek uradylanlygyny habar berdi. Ýöne okuyjylarymyzyň we dinleýijilerimiziň arasynda Türkmen polisiýasynyň näme sebäpden bu ýardymlara böwet bolýanlygy bilen gyzyklanýan adamlar hem az däl. Halk öz arasynda agzy bir bolmasyny diýip azar berýärler diýip Oğuz Türkmen atly YouTube ulanjysy bu barada öz garaýşlaryny beýan edýär. Döwletiň özü kömek etmeýär we halkyna kömek edýän adamlara böwet bolýar. Maskaraçylyk diýip Kamal Hasanow lakamly beýleki bir ulanjy öz pikirini beýan edýär. Hakykatdan näme üçin Türkmen häkimiýetleri raýatlaryň öz aralaryna arkalaşygy, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyryp öz raýyna ýygnalýan ýardymlary böwet bolmagy finansiýar. Biz bu soragyň jogaby bilen gysga sazly ara kesmeden soň gyzyklanýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz.
Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, biz dünýä türkmenleri gepleşigimizde dowam edýäris. Gepleşigimiziň temasy Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň lewap bildeşlerimize ýiberen ýardymlary we munyň okuýjylarymyzyň we dinleýijilerimiziň arasyna döreden seslenmesi. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň lewaby ýiberýän ýardymlary barada Azatlyk radiosynyň 25-nji maýda beren habaryny Eurasia.org neşriniň hepdelik ahal teke çapary hem salgylandy. Neşir şeýle ýazýar. Geçen ayın ahirlerinde güýçli şemaldan ejir çeken Demirgazyk Lewap vilayetinde ýagdaýlaryň aýratyn ýetidi gaýdylýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Azatlyk radiosynyň korrespondentleri Aşgabatda adamlaryň bu tebitde ýaşaýan dogan garyndaşlaryna iýmit we egin eşik pasilkalaryny gizliň uğratmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Azatlyk öz başda guramalaşdyrylýan haýyr sahawata resmiýleriň bildirýän duşmançylygynyň sebäpleri barada giňişliň durup geçmeýär ýöne bu mobilizasiýa hökümetiň öz halkyny üpçün etmekdäki kroniki ukypsyzlygyny, mazharaçylygyny görkezmäge hyzmat edýän ýaly bolup görünýär. Diýip Eurasia.org ýazýar. Biz Türkmenistanyň öz başda guramalaşdyrylýan haýyr sahawaty häkimetleriň görkezýän garşylygynyň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklanyp Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi halla mikrofon uzatdyk. Türkmenistanyň polisiýasy şol sany Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugy, ýagny öňkü KGB diýilýän edara ilkinji nowatda diňe prezidentiň bähwidini gorýar. Şol lewapdy bolup geçen Harasady prezident öz wagtyny boyun almady. Inni şol goýurylan hatany prezidentiň boyun alasy gelen ok. Şonuň üçin hem hiç kime ýardam bermeli däl, sebäbi şeýle Harasat Türkmenistanyna bolmady diýilen düşünjäni döretmeli. Polisiýa işgärleri hem howpsuzlyk gullugynyň işgärleri diňe şol ideýany amala aşyrmak üçin, halkda şol pikiri döretmek üçin hyzmat edýärler. Hiç kim başka bir yerine yardım etmeli däl. Bir meselenin bir tarapy, ýagny prezidentlik tarapy, ýagny prezidentin gollamayan tarapy, beýleki bir tarapdan halkyň arasynda birege raýdaşlyk bolmaly däl. Halk özara raýdaşlygyny bildirmeli däl. Halklar ayrı-ayrılykda ýaşamaly, owa öz owasynda oturmaly, şäherim öz ýerinde. Meselem marda un ýok bolsa, gyt bolsa, şol gyt un barada başga bir sewitin adamy pikir etmeli däl. Prezident şeýle siýasaty da ýöredýär, şonuň üçin lewaplylara berilýän ýardym prezidentin alyp barýan siýasatyna çapraz gelýär. Ýagny bir ýerde adamlaryň birleşigi emele gelýär, raýdaşlygy emele gelýär. Şol raýdaşlyk Türkmenistanyň prezidentine yaramýar. Şonuň üçin polisiýa işgärleri hem beýlek howpsuzlyk gullugynyň işgärleri Harasatdan jewir çekenlere yardım berjeklerin öňüni waglaýarlar. Döwleti dolandyrýan adamlar halkyň aladasy bilen däl, olaryň aladasy. Şonuň üçin hem ol haýsydyr bir ýöne köýgatlyk olary yardım etdi. Biz bolsak olary yardım edemizok diýip onu pikir etjek ýolbaşy Türkmenistanda megerem ýok bolsa gerek. Bolaýsa da gaty seýretdir. Ýöne esasy howp adamlaryň özara raýdaşlygyny yüze çıkarmalı däl. Adamlarda özara raýdaşlygy döretmeli däl. Şeýle meýil Türkmenistanyň ýylatyna bolmaly däl. Türkmenistanyň ýylatyna diňe bir pikir bolmaly, olan beýik prezident, mertebeli prezident, beýik arkadaş, mertebeli arkadaş hem şonuň başçyları bolmaly. Ine esasy sebäp şol ýerden gelip çykýar. Elbetde ol sebäpleri açyk aýtmany Türkmenistanyň metbuatyna hiç gili hak hukuk ýok. Resmi hökümeti milletin özara raýdaşlygy täsir berýär. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.